Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 11-nji noýabry hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Möňler Çowanistanly 11-nji noýabrda Kabulda ýürüýüş geçirip, ýangy ýakynda jesetleri tapylan etnik hazaralaryň öldürilmegine protest bildirdiler. Hastamamyz ki bayat qatylarynda girme bilen ma hoduma ular qasas mykyn. Ýewropa Birleşiginiň Daşary gatnaşyklar komitetiniň agdaty Tamaş Miseriç, Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan babatda gararsyz jurnalistleriň ýanylmagynyň dowam etmegi bilen baglylykda has bir pozisiýa eýelemeldigini aýdýar. Otherwise, the human rights policy aim is just not credible in the region. 10-njy noýabrda Aşgabatda täze urulan binalaryň açylyş dawraty bilen bagly köpçülikliň çäre Möňlerçe mektep okuwçysy hem gatnaşdyryldy. Mektep okuwçylary, çağlar we atýan çağlaryň taleplerini atmasandygyny görse bu. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Möňler Çowanistanly 11-nji noýabrda Kabulda ýürüýüş geçirip etnik hazaralaryň Taliban tarapyndan öldürilenligi aýdylýan waka protest bildirdiler. Köpüsi etnik hazaralardan ibarat protestçiler 7 pidanyň tabydyny göterip hökümeti ýurtda howpsuzlygy üpçün etmäge çagyrdylar. Şeýle-de protestçiler pidalaryň suratlaryny göterip çykdylar we Talibany ölüm diýen şygarlary öňe sürdiler. Şeýle-de prezident Ashraf Ghani'niň hem ýerine ýetiriji ýolbaşçy Abdullah Abdullah'nyň wezipelerinden çekilmegini talap etdiler. 7-nji noýabrda Zabul welaýatynda 4 erkek adamyň 2 zenanyň we 1 çaganyň kellesi kesilen jesetleri tapyldy. Olar Gazni welaýatynda mundan 6 aý öň ogurlanypdy. Türkmenistanyň we Awganistanyň prezidentleri transowgan gaz geçiricisini gurup başlamak barada ulalaşdylar. Iki ýurduň prezidentiniň Türkmen gazyny Awganistana, Pakistana we Hindistana aktyrmak boýunça gaz geçiricisiniň gurulşygyny başlamak meselesi barada 10-njy noýabrda telefon arkaly geçiren söhbetdeşliginde pikir alışandyklary resmi maglumatlarda habar berildi. 13-nji dekabrda gaz geçiricisiniň düýbüni tutmak boýunça dawara gatnaşmak barada Gurbanguly Muhammedowyň çaklygyny kabul eden Ashraf Ghani proýekti tutuş regionu üçin iňňän wajyp diýip atlandyrypdyr. Uzunlygy 1735 kilometrlik gaz geçiricisi Türkmenistanyň galkynyş gaz ýatagyndan başlanyp Awganistanyň Hirat-Kandahar ýolunyň uğrundan geçmeli we Pakistanyň Hindistan bilen terhedindäki Fazilka şäherçesine çenli çekilmeli. Turwarkaly ýylda 33 milliard kubometr gaz aktyrmak planlaşdyrylýar. Jemi bahasy 7,16 milliard dollarlyk gaz geçirici arkaly aktyryljak gazyny Awganistan ýylda 5 milliard kubometr gaz almagy hakly we gaz tranzitinden ýylda 400 million dollar gazanar. Ukrainanyň Goranmak ministrligi Howa güýçleriniň Sukhoi Su-25 kysymly harby uçarynyň 11-nji noýabrda Zaporojye regionunda türgünleşik geçirýän wagtynda ýere gaçandygyny, netijede 23 ýaşly pilotyň wepat bolandygyny aýtdy. Goranmak ministrliginiň metbuat wekili uçar helakçyliginiň ýerli wagt bilen sagat 10-da bolandygyny habar berdi. Emma hadisanyň sebäpleri barada maglumat bermedi. Sowet döwrüniň Su-25 uçary 1970-nji ýyllarda gury ýer goşunlaryna Howadan yardım bermek maksatly döredilipdi. Bu uçar gündöwür Ukrainada 2014-nji ýylda konflikt başlanaly bäri Ukrainanyň howa güýçleri tarapyndan orsiýetçi separatistlere garşy ençeme gezek ulanylypdy. 11-nji noýabrda Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučić Srebrenicada 1995-nji ýylyň gyrgynçylygynyň musulman pidalarynyň hatyrysyna matam tutdy. 4 aý mundan ozal Vučić Mereke tarapyndan daşlanyp şäheri terk etmäge mejbur bolupdy. Öň aşy milletçi bolan Ýewropaçy siýasatçy Vučić Srebrenicada şäheriň musulman häkiminiň we Bosniýanyň musulman lideriniň gatnaşmagynda pidalaryň ýadygarlygına ak gül goýdy. 8000 çemeti musulman erkek adam we oglan Bosniýanyň Serb goşunlary tarapyndan 1995-nji ýylda Srebrenicada gyrylypdy. Bosniýanyň 1992-95-nji ýyllarda kuruşunyň aýagynda bolan bu waka 2-nji jahan uruşundan soňky döwürde Ýewropada ýüze çykan iň aýrylgançy ýagdaý bolupdy. Orsiýetiň Derňew komitetiniň metbuat wekili Padşah Nikolay Kynjynyň we onuň maşgalak zalarynyň mazarlaryndan alynan we gaýtadan barlanan galyndylaryň hakykydygyny
tasdiklandygyny ma'lum etdi. Nikolay Markin'in 11 noýabrda aýtmagyna görä, Orsiýetin genetika boýunça baş institutunyň süňkleri barlap geçiren DNK testleri Nikolay Kinji'niň köýnegindäki gan izleriniň barlyklaryndäki netijelere gabat gelýär. 1917-nji ýylda tahtdan agdarylan Nikolay Romanowyň maşgalatynyň 7 agdaty 1918-nji ýylda Yekaterinburgda atylyp öldürilipdi. Life Journal sosial ulgamynyň Gazagstanda öz işini dowam etdirmegine ruhsat berildi. 4 ýyl mundan odal bu sosial ulgamy terrorçylykly we ekstremistik maglumatlaryň çap edilmegi üçin mümkinçilik döretmekde guman edilip resmi taýdan gadagan edilipdi. Gazagstanyň maýa goýumlary we ösüş ministrliginiň 11 noýabrda eglan etmegine görä sosial ulgamyň eýeleri sorak astyna düşen ähli maglumatlary ýok eden soň saýtyň işini dikeltmäge ruhsat alypdyr. Gepliyer Adatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Möňlerçe Awganistanly 11 noýabrda Kabulda ýöriş geçirip etnik hazaralaryň öldürilmegine protest bildirdiler. Köpüsi etnik hazaralardan ibaret protestçiler Taliban tarapyndan öldürilenligi aýdylýan 7 pidanyň tabydyny götürüp çykdylar we hökümetden ýurtda howpsuzlygy öpçün etmegi talap etdiler. Awganistandaky ýagdaýlar barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatlaryny dinläýälim. Owan polisiýasy 11 noýabrda prezident köşküniň golaýyndaky binanyň diýwarlaryny dyrmaşmakçy bolan protestçiler ýygyny terpikdirmek üçin asmany duýduruş oklaryny atmaly boldy. Protestçiler islamçy jeňçileriň Hazara etnik adlygynyň 7 agdasynyň kellesini kesmek sebäpli gahar gadaba minýärler. Bu waka möňlerçe Owanyň Kabulun köçelerini ýörüýüşe çykyp etnik Hazara adlygynyň 7 sany adamyň aýdylmagyna görä Taliban jeňçiler tarapyndan kelleleriniň kesilmegine protest bildirýän wagtynda boldy. Protestçiler pida bolanlaryň tabutlaryny eginlerine götürüp barışlaryny ýurtda howpsuzlyk üçin edip biljek täze hökümet üçin çağırış etdiler. خواستم که باید قاتلان دگیر ما بدن ما خودم اونها قصاص میکنیم. Protestçiler Talibany we Islam döwlet toparyny nazarlap ölüm şygarlaryna gygyrdylar. Emma şol wagtda prezident Ashraf Gani bilen baş dolanlarjy Abdullahnyň işden çekilmegine hem çağırış etdiler. Jeňçi toparlar bu iki siýasatçynyň häkimiýet bölünşigi esasynda gurulan merkezi hökümete garşy durýarlar. Şu ýyl soňky döwürlerde Awganistanyň köpüsi şaýy bolan Hazara adlygyna garşy gurulan zorluk sütemlik hereketler, alyp gaçmalar we adam öldürmeler mögzäp barly. 7 noýabrda Zabul vilayetinde 4 erkek adam, 2 aýal we 1 çagy kelleleri kesilen ýagdaýyna tapyldy. Bu ýerde soňky günler Taliban fraksiýalarynyň arasynda gyzgalanly söwgeşler barýar. Bir ýerde adam kimin öldürenligi anyk däl. Bir ýerde adam 6 aý çemesi mundan goňşulukdaky Gazny vilayatynyň alınıp gaçylypdy. Yerli resmiler Talibanyň Islam döwleti jeňçileriniň ganhorluk bilen ilteşikli 8 agdasyny asanlyklaryny aýtdylar. Emma Awganistanyň Aňtow agentligi bu aýdylýany ret etdi. Prezident Gany bu ganhorlugy biýgine adamlaryň rehimsiz öldürilmegi hökmüne berk ýazgaryp çykyş etdi we bu işiň deriňeljekdigini wada berdi. Birleşen Milletler Romasynyň Awganistan boýunça ýörüýtigi wekili Nicholas Haysom beýanat çap edip bu mansyz ganhorluklaryň uruş jinaýatyna barabardygyny we bu iş edenleriň jogapkärçiligi çekilmeligini aýtdy. Zabully jeňçileriň bir näçe ýetrawy elde saklaýan ýerine Talibanyň iki fraksiýasynyň arasynda söwgeş gidýänligi aýdylýar. Ol ýerdäki jeňçileriň käbiri Islam döwlet toparyny kasam kabul etdi. Kabul iýul aýyny Talibany esaslanyrjy Molla Muhammed Omaryň 2 ýyl odal ýogalynyny eglan edenden soň käbir gapma garşylykly habarlaryň arasynda Owgan Talibanyň başlyklygyna Molla Akhtar Mansur bellenildi. Şu aýyň başlaryna bolsa bir bölünen Taliban fraksiýasy öz liderini belleýändigini, onuň Molla Muhammed Rasullygyny eglan etdi. İki fraksiýanyň soňky çaknaşygyny bölünji topar geçen hepde özüniň Taliban wäsleşlerine garşy janyny geçenleriň katsejiş hüjümini gurnap Molla Mansura agrarly onuň urak söwüşçüni öldürenligini we yaralanlygyny aýtdy. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Adatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Adatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Azatlyk Radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ýewropa Birleşiginiň parlamentiniň täze Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa strategiýasynyň durmuşa geçirilmegi we oňa baha berilmegi boýunça hatawatçysy Ýewropa Birleşiginiň Daşary gatnaşyklar komitetining agzasy Tamas Miseriç Ýewropa Birleşiginiň häzirki Merkezi Aziýa strategiýasynyň netijesizdigini aýdýar we oňa gaýtadan siredilmegine çagyrýar. Ol Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan babatda gararsyz jurnalistlerin ýanylmagynyň dowam etmegi bilen baglylykda has bir pozisiýa eýilenmelidigini aýdýar. Tomasz Miseriç bilen geçirilen giňişliň söhbetdeşligi dinläli. Sizin Daşary gatnaşyklar komitetinde Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa strategiýasy barada aýdan sözleriňizden sitata getirmek isleýäris. Siz biz siýinde Ýewropa Birleşiginiň regiondaky işçilikleriniň tapawutlandyrylan we şertli çemeleşme esaslanmalydygyny gutlaýarys diýersiňiz. Görnüşinden siz bu ýerde Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa babatyndaky çemeleşmesini nazarda tutýarsyňyz. Siz bu sözleri aýtmak bilen anyk näme diýmekçi bolduňuz? Basic idea here being that differentiation is needed because Bir yerde esasy pikir tapawutlandyrmanyň zerurlugy barasynda. Sebebi ähli urlar boýunça dol regional hyzmatdaşlygyň bolmagyny her nenesi isläne bolsak, men bu ýerde Merkezi Aziýany nazarda tutýarym. Bu ýakyn geljekde boljak, amala şakurda meňdemeýär. Alınıp barılan siyasatyň obyekt bolanlygyna garamazdan bu soňky 7 ýylda hem amalaşmady. Ondan biz bu fakty bolşýar kabul etmeli. Bu ýurtlaryň köpüsi biziň formatlarymyzdaky ähli ölçegler boýunça bilelikde işleşmäge ukyp bilýär. Bu diňe bir mesele. Eger biz suw dolanýarşy siýasatyny alsak, 2 ýa 3 ýurt umum platformada işleşmäge ýa-da aýdaly, hatda bu siýasatlar utgaşdyrmaga ukyply bolup biler. Bu sebäpde regional hyzmatdaşlyk siýasatyny dogry gerimine durmuş ornaşdyrmaga finanşmak bilen barabar diýsek-de bolar. Men çeýelik we tapawutlandyrmak diýenimde esasan şunu aýtmakçy bolupdym. By flexibility and differentiation. Şeýle-de siz öz çykyşyňyzda regionda adam hukuklary we siýasy ösüş meselelerindäki ýygydyşlyk barada gurrun etdiňiz. Bu meseledäki pikiriňizi giňirek düşündirip bilersiňizmi? There is a relatively long section in the report in the human rights situation in Central Asia. Hatawatda Merkezi Aziýada adam hukuklarynyň ýagdaýy babatda degişlilikde uzun bir bölüm bar. Bu ýagdaý barada iň goýdylanyny bu ýurtlaryň hiç birini adam hukuklary meselesinde düýpli gowlaşma ýa-da ilerleme bolmady diýse bolar. Kyrgyzstanyň biraz kadadan çykma bar, ýagny ol beýleklere garanyna ganymat. Emma bu ýurtdaky ýagdaý hem yrga. Men häzir aýratyn ýerini agdamak islemeýärin, emma Merkezi Aziýa ýurtlarynyň köpüsinde adam hukuklarynyň bozulmagy, azatlyklaryň ýygyderli çäklendirilmegi kemelmedi we käbir ýagdaýlarda beterleşdi. Did not cease and some have exacerbated. Sizin teklif edýän tapawutlandyrylan we şertli esasda çemeleşmäňiz ýankagdan meseleleriňiziň çözgüdüni tizleşdirmäge, adam hukuklarynyň hormatlanmagyna ýa-da siýasy ösüşiň kämilleşdirilmegine nähili kömek edip biler. Siz bu çemeleşmäniň sebitde döretçek özgörüşligini nähili göz öňüne getirýärsiňiz? Now that certainly would depend on a country-by-country evaluation of the human rights situation. Bu elbetde her ýurda adam hukuklary ýagdaý boýunça aýratynlykda baha berilişine bagly bolar. Ýagny men tutuş region doli bir görnüşde diýmek islemeýärin. Aýdaly bu meselede Türkmenistan Gazagystanyň düýpli tapawutlanýar. Emma meniň bu ýerde gadanylmagyny umyt edýän zadym haýsam bolsa bir ýurtda adam hukuklary ýaly möhüm meselede hiç ýyly ösüş bolmasa ýa-da gaýtganlyk bolsa, munyň beýleki siýasy meselelerde hem netijeleriniň bolmagyndan ibarat. Sebebi başgaça bolanyny regiondaky adam hukuklary siýasatynyň maksady ananlarjy bolmaýar. Beýle ýagdaýda hemme kişi biziň öňüne goýan zatlarymyza gol çeker, emma iş ýüzünde hiç bir zat hem amal edilmez. Sebebi ol ýerde ýerine ýetirilmedik iş üçin görülýän hiç bir çäre ýa-da munyň bir bildirýän netijesi ýok. We say and nothing is going to be implemented because there's no consequence to it. Siz Türkmenistan barada gurrun edýärsiňiz. Ýewropa Birleşigi dürli jemgyýetçilik guramalary tarapyndan Merkezi Aziýa aýdaly Türkmenistany gezek gelende öz gymmatlyklarynyň köpüsiniň bozulmagy bilen ilteşikli bolmakda bir ýamdan bäri tanqid edilip gelinýär. Biz Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy hökmünde siziň bir näçe gezek agdan ýurduňyz bolan Türkmenistanda türkmen dilinde ýeketäk gararsyz habar çeşmesi bolup durýarys. Soňky 5
5 ayda biziň ýurt içindäki bir habarçymyz türmäge batyldy. Olaryň 4'üsi biz bilen hyzmatdaşlygy besetmäge mejbur edildi. Bu ýurdyň içinden gelýän habarlary temetmek üçin edilýär. Mundan başga häkimetler ýurt içine gararsyz habarlaryň gelmeginiň öňüni almak üçin adamlaryň hususy hemra antennalaryny hem aýryp taşlaýarlar. Emma bularyň ählisine garamazdan men Ýewropa Birleşiginiň bu meseleleri boýunça hiç bir jemgyýetçilik jogabyny eşitmedim. Meniň ynanjyma görä siziň agda bolup durýan Daşary gatnaşyklar komitetiňiz bu ýagdaýa reaksiýa bildirmeli, anyk gurama bolup durýar. Siz öz komitetiňiziň bu meseledäki işinden näme derejede kanagatlanýarsyňyz? Well, I'm certainly less satisfied than I hoped, than the way I hoped it would work. Men elbetde Daşary gatnaşyklar komitetiniň işinden umyd etme garanyna az kanagatlanýaryn. Biz şol gurrun edilýän hukuk bolmalarının hiç biriniň Daşary gatnaşyklar komitetine agdalmalygyny hiç bir jahitden ýumurlap bolmajagyny ýatda saklamaly. Men muny bir bahan edinmeýärin, emma biz Ýewropa Birleşigi üçin has möhüm we illeri tutulýan meseleleriň bardygyny hem görmezlige salmaly. Şu sebäpden Merkez Aziýa näme derejede wajyply nukdaýlardan ikinji ýa-da onuň hem aşaky derejelere iteklenýär. Bu hili ýagdaýda Daşary gatnaşyklar komitetine adam hukuklary meselesini gowadamak has kıyın bolýar. Emma muňa garamazdan maňa käbir umyt berýän zatlar bar. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky şertnamanyň hakykatda durmuşa geçirilmegi häzirki wagtda gepleşilýän mesele. Ol awtomatik däl. Bu maňa belli bir derejede umyt berýär. Sebäbi ol ýerde biziň Türkmenistanyň hem ulanyp biljek käbir netijeli tutaryklarymyzyň bolmagy mümkin. There could be some effective leverage that we could use in Turkmenistan as well. Aýdaly Ýewropa Birleşiginiň Daşary gatnaşyklar komitetining başlygy eger siziň özüňiz bolsaňyz, şu hili ýagdaýlar boýunça nähili anyk pozisiýa eýelerdiňiz? Well, in this case, what the Foreign Affairs Committee can do is to suggest. Bu hili ýagdaýda Daşary gatnaşyklar komitetiniň edip biljek zady barada aýtmalar bolsa, geňeş we komissiýa tarapyndan görülmeli käbir çäreleri ýa-da şol bir wagtyň özünde parlamentiň plenar sessiýasynda adam hukuklary babatdaky adatdan nasary ýagdaýy üns çekmegi teklip edip bolardy. Eger bizde adatdan nasary ýagdaý rezolýusiýasy üçin ulanar ýaly ýeterlik maglumat bolsa, men bu işi ederin. Hakykatda muňa Daşary gatnaşyklar komiteti bolup, olary garaşman parlament topary hökmünde hem başlamak mümkin. Ýagny men Ýewropa Birleşiginiň hyzmatdaşlyk şertnamasynyň durmuşa geçirilmegi wagtdaky ähli gepleşikleri togtatmagy, doňdurmagy teklip ederdim. To hold, to freeze actually all the negotiations on the implementation of the PCA. Ýewropa Birleşiginiň Daşary gatnaşyklar komitetining agdaty Tamas Miseriç bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS orkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta orkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Soňky hepdelerde Türkmenistandan gowuşýan maglumatlarda ýurtda ýygyderli geçirilýän köpçülikliň çärelere mektep okuwçylarynyň indi gatnaşdyrylmaýanlygy habar berilipdi. Emma 10-njy noýabrda Aşgabatda täze gurulan binalaryň açylyş dawrasyna bir näçe müň çagy gatnaşdy. Kardeşim Sahra bu ýagdaýyň jekmejeklerini sonra Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylyw bilen söhbetdeş boldy. Sultanayda ýakynda Aşgabatda geçirilen köpçüliklerin çäreleri käbir mektepleriň okuwçylaryny äkitmeň ýatyrlany barada gurrun peýda bolupdy. 10-njy noýabrda Türkmen telewizionasynda görkezilen şekillerde bolsa çağlaryň ýene köpçüliklerin çäreleri gatnaşdyrylýandygyny görse bolýar. Bu henidem çağlaryň köpçüliklerin çärelere gatnaşdyrylmagy dowam edýär diýmek bolýarmy? Hawa elbetde şu telewizyon tamaşa edeninde ýanky çağlaryň tanıstoparlarynyň çıkışları görkezildi. Ondan başka çara gatnaşan ýaşullaryň çağlaryň elinden tutup şu tamaşa etýän fursatlary görkezildi. Ýanky ýol garalarynda çağlaryň toparlanýyp
şol täre gatnaşýandygy telewiziýada da açyk görkezildi. Şuňa teredeninde çağalaryň şu Orhan köçüne orundaky binalaryň açylyş dalagyna gatnaşandygy açyk görünýär. Şol çağalar gatnaşdyrynda diýip toly aýtsa bolýar. Sultanayda inni ýakynna şu çağalaryň köpçüliklerin çärelere gatnaşdyrylmagynyň ýatyrlanyny barada gurunlar peýda bolany muňa biziň okuyjylarymyz hem gyzyklanma bildiripdi. Şol döwrü gödüňine getirenizde şeýle gurunlaryň döremegine sebäp bolup biljek zat gözüňize iýilipdimi? Bu gurunlaryň döremegine näme sebäp bolupdy? Elbette şu döwürde näme sebäp bolandygyny bilen açyk aýdyp biljekkä sebäbi bir görsen şolar gatnaşdyrlypdy, bir görsen şolar birazajyk bir adawlak gatnaşdyrýar. Ýöne şu garaşlyk bayramçylygy münasibetli marşrutkalara taýýarlyk çäreler alınıp barlanda marşrutkalar geçirilende ýa-ni mektep okuwçylarynyň gatnaşýandyklarydaky habarlary ýa-ni video şekilleri internetde görmek boldy. Şular internetde görnenden soň şeýle habarlar peýda boldy. Ýani mektep okuwçylaryny garaşlyk bayramına geçiriljek çärelerde şu tarada mektep okuwçylarynyň gatnaşdyrylmajakdygy barada aýdyldy. Şu habarlar ýaýrady. Şondan soň munha garaşlyk bayramyndan soň kindi bir uly çäre diýen ýaly häzirki şol açylyş dabarlaryna bolsa ýene de şu çağalar gatnaşdyryldy. Munyň sebäbi elbetde anyk bir zat aýdyp bolmaýar ýöne şolaryň gatnaşdyrylmagy dowam edýär. Sultanayda bir çağanyň çäre gatnaşdyrylmagynyň täsirini onuň durmuşynyň nirelerinde nähil ýagdaýda görse bolýar. Çağalaryň kötübiniň şolara şöwe sekdirem aýdylýar. Ana şoňa bir gatnaşyp arasynda sowukda kynçylyk görmedik çağalaryň şoňa gatnaşasy gelýände barada ýene-telerin arasynda da gurrun bolýar. Ýöne şoňa gatnaşan çağalar gaty kynçylyk çekýärler ýerden ýaşy bir gün örtän öýlänip şolar aýagy üstünde durmaly bolýarlar. Üstünde sowukda aç suwsuz bolmaly bolýarlar. Gaty kynçylyk çekýärler. Ondan soň şolarda türlü sowuklama keselleri, türlü näsaglyklar peýda bolýar diýip şeýle gurunlar bar. Şeýle öýlemin hasaglyk öýlerine baranymda şu çağalaryny lukmana görkezmek üçin alyp barýan ýene-telere köp düşýän. Ýene şu döwre sowuklady ýa bolmasa başga bir öýkün sowuklady. Şolaryna çärelere gidip hälisinde sowukda üstüde şolar çärelere gatnaşyna çağan kesel boldy diýen ýarawçylyk tapdy diýen ýene-telere men kän düşýän. Şolaryň durmuşyna şu gaty elbetde täsir etdirýär çağalaryň sağlana. Ol elbetde olar gatnaşyp duran wagtlarda ýa şu gatnaşan güni ýa bolmasa ol bir iki ýyl gatnaşanda kän duýulmaýan bolmaly. Ýöne uzagyndan çağalarda esasen sowuklama keseli hasamçyny gyýyt çağalarda sowuklama keseliniň gaty kän bolýanda barada ýene-telerden maglumatlar alyp bolýar. Kardeşim Sehranyň habarçymy Sultan Açylywa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Aşgabatda täze gurulan ýaşaýyş çaýlaryň en çemeti ulanylşa berildi. Şol bir wagtda odalky gurulan çaýlaryň onlarçasy boşlugyna galýar. Yerli ýaşaýjylar munyň sebäbini çaýlaryň narhynyň ýylat köpçüligine el ýeterli däldiginde kredite satyn almak üçin şertleriň hem oňaýsyzlygynda görýärler. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Aşgabatda onlarça köp gatly ýaşaýyş jaýynyň gurulşy tamamlanyp açylış dabarasy boldy. Edil şol ýerde öňden bir näçe täze jaýlaryň boşap durandygyny habar berdiňiz. Muň sebäbi näme? Mun bir giden sebäbi var, esas sebäbi şu jaýlaryň nırh bahasy juda gymmat. Ol bir Türkmenistanlylaryň ählisiniň büýtjeter bahasyndan näl. İkinciden hem şu boş durun ýan kwartiralarymyzyň köpsi aslynda satyn alynan ýa ipoteka esasyny bahasynyň belli bir bölegi tölenen ýöne şu jaýlar satyn alýarlar. Göçüp gelmäge howlukmaýarlar, sebäbi bolar. Özlerini üçin hem däli eýsem özleriniň çağalarynyň geljegi üçin satyn alynan jaýlar. Ýene de bir sebäbi Türkmenistanyň dürli puzoklarda işleýän adamlara şu jaýlar dürli ýeňillikler bilen satylýar. Meselem 50% ýeňillikli harby şäherlere 70% ýeňillikli narhlar bilen satylýar. Ýöne şoňa höwes bildirýärler ählisem şu jaý satyn alyp bilen oklar ara tanışlyk, bilişlik düşýär, ara para peşkeş
etmekle şu neticesinde juda mätäşler hatta 30 ýyllyk ipotekada şu jaýlaryň narhyny üzmäge güýji ýetjekler satyn alyp bilmeýän halat bolýar durun bahanalar bilen olaryň nowaty iýde süýşürlýär. Ýogum bolmasa olýady beýleke darada 5 ýyl işlän işgäriň ipoteka tasyna şu jaýlary satyn almagy hukugy bar. Fehra Amanrada nowatlar iýde süýşürlýär diýdiňiz, näme sebäpden hemde bu barada size kim gurrun berdi? Ýani işgärleriň özleri şeýle diýip gurrun berýärlermi? Hawa şol durulykärde işleýän laýtada ýaş spesialistler şeýle diýip gurrun berýärler. Şol nowatlaryň iýde süýşürlýärligi ýa bolmasa şo 5 ýyl dolmaka satyn aljak bolanlaryny şoňa da mümkinçiligin köplenç döredilmeýärligini aýdýarlar. Ýa-da bolmasa ýaş satynjylary ipoteka tasyna ýaşaýşy bilen üpçün etmek hakynda da ýürüýti döwlet programmasy bar. Bu ýerde ýaşlara berilýän ýeňillik şo jaýyň başda tölenmeli 10% bahasyny tölemekden boşadylýar. Olar 30 ýylyň dowamyna ipoteka tasyna jaýyň narhyny bahasyny üzülüşmeli. Şoňa da ýaş satynjylara da ähli wagtda mümkinçilik döredilip durulanok tehra. Sizin sözleriňizden çen tutulsa şu jaýlar satyn almak üçin uly pulun gurrun edilýär. Onda Türkmenistanda ortaça aýlyk hakyny 500-600 Amerikan dollar çemesi diýenmidi. Şonu gödöňünde tutanmydy. Bu jaýlaryň töleg meselesi nähil bolýar? Töleg meselesi umman şol 30 ýyllyk ipoteka şol adamlarda jaýlaryň tölegini төлeme belli bir mümkinçilik döredýär. Onu inkar etmek bolanok gözüm soňky 4-5 ýylda şu ipotekanyň göterimi ýagny töleg prosentim juda ağırdır bol 1% çelli getirildi. Ondan ol 30 ýyl gysga mehletler ol üzülüşme mümkinçilik bardy. Ýöne umuman jaýlaryň narhyny üzülüşmek laýtady. Etraf merkezlerinde on goly boltumyny owalardy ipoteka netlenip barýan jaýlaryň narhyny üzülüşmek ähladamy güýç ýeterilýär. Şonuň üçin dine höwet edip şol jaýlary almagy hetdip bilýärler bolýan. Juda ağırlyk bolup galýan. Amanrada 30 ýyllyk kreditin 2 ýyla getirileni barada hem gurrunlar peýda bolupdy. Munyň hakykaty näme? Men şeýle zady bilemok, ol 2 ýyla getirilen okul gaýtym şonu ýene ýeňilleşdirmek hakynda gurrun edilýär. 2 ýyllyk diýilýän egerde şol ipoteka ýani 30 ýyllyk krediti öz adyna resmileşdirmedik adamlar jaýlar satyn aljak bolsalar onu şoň bahasyny 2 ýylyň dowamyny tölemeligini bilýän men 30 ýyllyk kreditin aýrylýarlygy 2 ýyla getirilýärligi hakynda hiç ýyly maglumat ýok. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi maýlum etmek isleteňiz, azathabar.com web saýtyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypasyna tetwir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derwezen.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi maýlum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sany jemleýär saýlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.